السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا إمام المتقين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي öz haqqıngızda içeriğinizin hakkında beyleki musulman doğulluğunuzun hakkında ediyen hayır dualarınızı lütfu keremi bile kabul edip de aziz vatanımız iman, emniyet, amanlıkta olup ağzı birlik yürüyüp, mehabbet yürüyüp dininiz, dünyanız abatlıktan beyk Allah ayırmasın inşallah. Bu gecede de Allah koklediğinden gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın şirin dirman yaşayışından kıskaca peygamberimizin ve dirman şagirtlerinin birinin gurrunlarını hizmetine yetirir. Peygamberimizin yaşayışında sebit bulan gurrunlardan deslavını bir mukaddeme koyup izinden bir camiamız ilunumuza ders olacak gurrunu inşallah hizmetine yetirir. İmanlı mümin Müslüman doğallah ulamalar, çın hak mürşitler insanları Allah'ın aşkına, insanları din ve Allah'ın mehabbetine durmağa mert bolan büyük ulamalar bir derman kefay diyorlar. Ay diyen kepler işi. İllem teşgal nefseke, illem tuşgil nefseke, şagaletke. Ey adam, ey insan, eğer öz nefsini, eğer içindeki keplep duran nefsini, uş özünü, ya dünyana, halal dünyana, ya ahiretine bir peydalı, bir befitli zade güymemesen, nefsin seni biderek yere güymer diptir. Ey adam, eğer şu nefsini, özünü, ya dünyana, halal dünyana, ya ahiretine peydası olacak zade güymemesen, nefs seni biderek zade, biderek yana seni güymer diptirler. Adam erti turanını ya akşam yatacak bolanını ya bazarını ya gezip beke özünü halal zada dünyasını peyda ahiretini peyda diymese ya filmlerin önüne oturur ya bazarda yalandan vaktini geçirir. Ne kadar Türkmen gelin kıyılar var
ömrünü yalandan bazarlarda aylanıp geçirýärler. Näme özlerini ya dünýelerini halal dünýelerini peýda ya ahiretimi peýda diýip özüni güýmemenseň şolun nefsi olary güýmep aýlap tirkek gitpedi. Nefsi bidereklerdi ömürlerini geçirtýärdi. Ya filmlerin öwünde hatta bir neçeleri nämetçiň bilmäni hamana mahbarasy ba ya özünün destka videosi CD'si zady ba da hatta nämetçiň bilmän wagtyny güýmejek bolup özüni halal zadyda güýmemenseň hem saýylar näki gyz ya gelin ya ogluny gel film gözäýli näme diýilip şijirek özüni harama gaşyn geçirmege sebep bolýar. Ya bazarlarda ya filmlerde ya mobilyň güýmemelerini internete girip pakirjik wagtyny geçirip soňra bir ýagdaýa girýär. Gijeler daňat ýança şoň başynda bolup nagat gyzlar, nagat gelin, nagat erkek oglançyklar gülýanak, hakylly, edepli, haýaly, perişte ýanak bolup ýaşamaly adam oňam ýuwaş-ýuwaş şoň içini bükülli girişip daňatanna ýatýa, öýlerle turýa, oňam şu bername bilen ömrüni geçirip barýardy. Ajip giň zat, ey jemaat. Bir ılım zamanında gaýgysyz aýdy bermeli gurrun haşyla. Şu bernama girýän adamdy giň zat gelin bolsa äriniň gözünden gaçýa, erkek bolsa heleyiniň gözünden gaçýa, ene ata ogul gyz ýuwaş-ýuwaş şol adamdan hanawady bidar bolýardy. O şol adamyň öýüdi de hanawadasynyň içerisinden bidar bolýar. Ajibi bir bereketçilik getirýärdi. Yalandan güýmen teşdeskak. Türkmen şoň adyny bir bereketçilik diýip aýdýar. Şu hanawada da saçagyň başynda otursala da yüreğinin eteginin ýigrinji da şu biri-birine. Şonu edýän şu elindäki güýmenýän bir bereketçiligi da. Nefseke. Özüňe gaýym bol. Özüňi halal ýaňa güýmemeseň seni nefs biderek ýerde ömrüň geçirtýärdi. Ine geleyliň bu gurrun bir muqaddama di Peygamberimizin ýaşaýyşlaryna. Yani näme? Yani bir jowan oglulary ulqan bir sorag we eşi sahabalyň ömürleri nägat bereketlimiş. Azajyk wagtda ulqan işler bitiripdirler. Şolaň muwaffaq bolan remzi näme? Şolaň muwaffaqiýetiniň bernamasy nämemişdik? İnşallah Peygamberimizin 62-nji mübarek ýaşyna bolan wakyany hyzmatyňyza ýetirip ýerinden almaly dersi ýanky muqaddama köklep hyzmatyňyza ýetirerin belkim ilgunymyza derman bolup düşsün inşallah. Peygamberimizin mübarek ömrüniň ahyrlary derman ömrü 63 ýaş, şu mahal 62-nji ýaşda gezipdir. وقدم سرد ابن عبد الله في 17 رجلا من قومه وافدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 62-nji Peygamberimizin derman ýaşaýyşyna Yemen tarapdan Surad ibn Abdillah diýen bir adam 15-16 neferi bolup owasynyň adamsyndan Peygamberimizin mübarek mehzerine, mübarek huzuruna gelipdirler. فنزلوا على فروة بن عامر فحياهم وأكرمهم. Gelip Medine-i Münewwere'de konupdurlar. Ohum sahabalyň biriniň öýünde 10 gün mihman bolupdurlar. Indi bu 10 gün kulli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a sataşıpdırlar. Bu kulli bername bi. 10 gün kulli şoň öýünde bolupdurlar. Siýlik edipdir. Mihmanlaryny saklapdyr. Hazreti Surad ibn Abdullah boljak ýuwaş-ýuwaş. Peygamberimizin ahyrky ömrüni emma bu adama iman nesip edip ashab-ı kiramyň biri boljak. Tarihte ady sept bolan büyük insan boljak. 1400 ýyl soňra hiç bolmasa hiç ýerde agzalmadykda bolsa
fakat şimärekäň içinni, bir türkmen ýylyň içinni agzalsa da şo bennek ulukon iftiharda. Şi ýylyň içinde ne kadar adamlar ölüp gitti. Ötün ýylyň içinde ne kadar adamlar ölüp gitti. Öňkü ýylyň içinde ne kadar adamlar ölüp gitti. Hi agzalýarmy jamaň içinde? Hi tarihte sebit bolup adygalar ýanyk ýagdaýlar barmy? Nämeler agzalýar? Öz ogulgyda agzaýarmy diýsene? Öz dogunjy agzaýarmy diýsene? Bir üýşmelek bir zat bolup Allahu ekber ruhşat bolsun diýse diýamal başga gurrüňi ýokda. Ey türkmen dogunjum. Halk biler, bilmez, halyk biler, Allah biler, halyk Allah biler. İlün musulmançylykdan çürim bir gowy işler etdi gal. Karment bolsaň da, karger bolsaň da, ahunjan bolsaň da, sofjan bolsaň da, karger bolsaň da, Tehran işlek kesip berenne bolsaň da, o barada kesip beren bolsaň da, her ýerde bolsaň, ilünden çürim bir zat etdi gal. O da ulukon iş bolsaň, mert bol. Şumal giyeceğin yarınna şu üçmelik nesip ediptir, şu dirman gurrun nesip ediptir değil mi? Şun amalını nesip ettirecek bol. Şun mirde amalının da bir bolacak bol. Hazreti soradı İbn Abdillah. İnne tarihi öden tarih şuna diye. Fe esleme soradı. İdi ve hasune islamuhu. Surat musulman molli, musulmançylygyny da gowadym molli. Men bir qysga jawab almaýdyp bereň. Şi tarihta bir adamlara musulman bolli we hasuna islamuhu musulmançylygy da gowy boldy diye bir towar adamlara. Hamana bir adam padşah bolup musulman bolsa şoňa şunu aýdylýar. Hamana Najashi musulman boldy, musulmanlygyny da tarihte şey diye. Ve hasuna islamuhu musulmanlygyny da mert boldy, gowy adam boldy. Ya bir adam şahir bolsa tarihte şoň ady gelse musulman boldy. Ve hasuna islamuhu musulmançylygyny da mert boldy diýdi. Ya bir adam odal kafirliň goşunyna musulmanlyk bilen jeňeden bolsa, soňra musulman bolsa, şol adam musulman boldy, emma musulmanlygyny da mert boldy, öňkülerin ýuwdy diýe tarih. Hazreti Surada da şikayet etipdir tarihte. Suratda musulman boldy we hasuna islamuhu. Maňa näme diýip tarih beýdiýär diýsene? Bar peýgamberimiziň 62-nji ýaşynda huwa mimmen ta'akhkhara islamuhu bi kiç musulman boldy. Kiç musulman bolsa da musulmanlygyny mert boldy diýdi da. Kiç musulman boldy. Peýgamberimiziň dirman ahyrky mübarek ömürlerini bil adam musulman boldy. Emma wa hasuna islamuhu musulmançylygyny mert boldy. Özüni güýmemedi. Kefe gurrunu özüne saklamaýarmışdyk bu adamla. İnşallah işte Allah koklasa yerine yetirip men dersin aydarın inşallah. Kadrın bilin derman gurrunlerdir bula. Altynyň suwy bilen ýazylmaly gurrunlerdir. Belki cennetin suwy bilen ýazylmaly gurrunlerdir bula. Erzişli iman bahaly gurrunlerdir bula.